Türkmenistanda agzalary daşary ýurtlarda işleýän maşgalalar subsidiýelenen bakadan azyk önümlerini satyn almak mümkinçiligini ýitirip biler. Azyk paýlary mundan beýlek raýatlaryň ençemesine illeterli bolmasy ýurtdaky ykdysady ýagdaýyň ýaramazlaşmagy, işsizlik we ýylatyň ýaşaýyş derejesiniň pedelmegi, ýylatyň uly bölegini azyk önümlerini döwlet tarapyndan ketkitlenen bakadan satyn almaga mejbur edýär we bu köplik üçin iýmitlenmegiň geketäk çeşmesine öwürlýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary Lebap vilayatynyň soňky ýagdaýlar barada habar berýärler. Geljek ýyldan başlap daşary ýurtlarda işleýän migrantlaryň maşgalalary subsidiýelenen bakadan azyk satyn alyp bilmediler. Bu habary Farap etrawyndaky Sowda idarasynda dükanlaryň işgärlerini oglan etdiler. Azatlyň habarçylaryna we çeşmelerine bu 19-njy noýabrda ma'lum boldy. Olaryň habaryna görä türmede oturan iraýatlaryň maşgalalary hem subsidiýelenen azyk önümlerinden mahrum edilip bilinär. Mundan başga da ýurtda ýaşaýan emma raýatlygy bolmadyk adamlar hem subsidiýelenen önümleri satyn almak hukugundan mahrum bolup biler. Buyruk 18-nji noýabrda ýerli Sowda administrasiýasynyň maslahatynda elan edilipdir. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň Sowda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministrliginiň wekillerinden şeýle Lebap vilayatynyň we Farap etrawynyň administrasiýalarinden resmi görnüşde düşündürüş alyp bilmedi. Farapda geçirilen ýygnakda çykyş eden Sowda işgärleriniň aýtmagyna görä, geljekde azyk önümleri diňe raýatlaryň käbir kategoriýalaryna şol sanda goşunda gulluk edýänleriň maşgalalaryna şeýle hem uruş veterany ýa-da tyl zähmetkeşi bar maşgalalara satylmaly ediler. Subsidiýelenen önümleri satyn almak üçin ähli öý hojalyk bergileri tölenmeli bolar. Mundan başga da iýmit paýyny almak üçin zerur resmi namalaryň tertibine we sanawyna üýtgeşiklik girdiler. Talap edilen kagylaryň sanawyna 3 arka spravkasynyň girdilmegi hem ihtimal. Çeşmeler bu meselelerin entek ara alıp maslahatlaşylýanlygyny aýdarlar. Bu täzelikler häkimetlere kesgitli narxdan iýmit almaga hukugy bolan raýatlaryň sanyny düp köter azaltmaga, munyň bilen birlikde subsidiýelenen azyk sistemasyny saklap galmaga mümkinçilik berer. Ýurtdaky ykdysady ýagdaýyň ýaramazlaşmagy, işsizlik we ýylatyň ýaşaýyş derejesiniň petelmegi bilen baglylykda azyk önümlerini döwlet tarapyndan kesgitlenen bakadan satyn almak ýylat köpçüligi üçin gün görmegiň geketäk çeşmesine öwrüldi. Mundan öňki çeşmeler hökümetiň ýurtdaky azyk ýetmezçiliginiň fonunda subsidiýelenen bakadan azyk satmagy doly ýatyrmagy planlaşdyrýanlygyny birnäçe habar berdi. Birnäçe ýyl bäri ýurdun hökümeti ýylatyň azyk önümlerine bolan zerurlygyny kanagatlandyryp bilmedi. Şeýle hem birnäçe kilogram undan we 1 litr ösümlik ýagyndan ibarat azyk paýyny wagtynda we düzgüne görä üpçün etmäge ukypsızlyk görkezdi. Paýtagtda subsidiýelenen önümleriň sanawyna adatça un, ösümlik ýagy, towuk aýaklary we şeker, käwagt ýumurtga girýär vilayatlarda adatça azyk paýlary undan we ösümlik ýagyndan ibarat bolýar. Käbir regionlarda yerli ýylat birnäçe aýlap wada berilen azyk paýlaryna garaşýar. Hususy dükanlarda bahalaryň ýygyderli ýokurlanmagy köp sanly türkmen raýatyny subsidiýelenen bahalardan azyk önümlerine garaşly edýär. Azyk krizisi we çörek ýetmezçiligi 2018-nji ýylyň ahirinden bäri dowam edýär. Şondan bäri häkimetler adam başyna subsidiýelenen önümleriň satylmagyna birnäçelik çäklendirme girdi. Şu ýylyň fevral aýynda döwlet subsidiýelenen önümleriň bahasyny galdyrdy. Soňky aýlarda ýagdaý epesli ýaramazlaşdy. Aýlyk paýynyň berilmegi kesildi. Hökümet krizisiň sebäbini ýylata düşündirmeýär, azyk siýasatyna degişli planlaryny elan etmeýär. Şol wagtyň özünde de häkimetler nowatlaryň öňüni almak we jemgyýetiň nägileligini batyp ýatyrmak üçin agressiw çäreler görýär. 19-njy noýabrda Lebapdaky habarçylarymyz häkimetleriň azyk ýetmezçiliginden nägile adamlary şeýle-de nowatlarda jübi telefonlaryndan peýda alynmagy finansiýanlary ýüze çykarmak maksady bilen nowatdaky gözegçilik çäresine baş goşanlygyny habar berdiler. Hususan da dükan satıcılarına subsidiýelenen önümleriň satylýan wagtynda alyjylara gözegçilik etmek we surata ýa-da video düşürmekde şüphelenýän adamlar barada destine golaýdaky polisiýa we howpsuzlyk işgärlerine habar ýetirmek tapşyrylypdyr.